Ene oğlum, üç asırın şayadı bolup oturan bu koca tuğdagacı bilen Ustad Halipa Sadanna Mullaga ençeme yolu didarlaşmaklık netip edipdir. Bey be, 3 asırın diýdiň mi ata? Oğlum, üç asırın. Ýürim bir, ýürim. 19-njy asyra degişli bolýar da onda. 1881-nji ýyl oturdular bu tuğdagacı bilen Mullaga her günden ýaly didarlaşar eken. Sebäbini bilesiň elem oğlum. Hawa ata. Tuğdagacı Türkmen normuşunyň owazly daragydyr. Hormatly prezidentimiň döwlet galamyndan çykan "Ýyly döwlet geler bolsa" adly kitabynda şeýle tetirler bar. Hali, bedew we dutar sady. Bular üç sany beýik gymmatlyk. Türkmen halkynyň eýsilmez boýsunjynyň gözbaşy bolup durýarlar. Gaýtalap bolmazak gözelligi we nebizligi özünde jemleýän türkmeniň dutar mukam sazlaryny hakykat ýüzünde milli sunuwatyň kämilliginiň nusgasy hasaplanýan türkmen hallary we özüni belli edici ahaldagi bedewler bilen bir hatarda goýmak bolýar. Halynyň nebiz nakşyny emele getirýän müňlerçe çetimleri çetmek, dutar sazlarynyň esasyny düzýän hem we sazlaşyp taraplarynyň bir sydyrgyn gerekleşmedini meňdeşdir. Ata, dutar saz uraly haçan döredük ha? Bir wagtlar Babagammar diýip bir ýaş ýigit bolup duralım. Ol Hedret Ali'nin atbakary eken. Günlerde bir gün onun kalbyna ütgeşik bir owaz gelip ol saz guraly dutar ýasamaň oruna çykýar. Dutar ýasap bolandan soň onu saz çalmaga başlaýar. Onun terediyen, düldül diyen atı, Babagammaryň çalýan sazyna aşyk bolýar. Janar bolsa da, şol sazdy oňp bilen o. Türkmenlerde aýdym saz sunuwatynyň döreýüşi aşyk aýdyň hemde Babagammar ýaly belli şahsiýetlerden gaýdýar. İla arasynda olary juda gadymy döwürlerden märi bagşylan hemde sazanlaryň keramatly piri hasaplanyp gelinýär. Türkmen halkynyň arasynda juda gadymlardan märi gelýän rawayatlary görä. Gorkudata odonlaň piri Babagammar sadyň piri, aşyk aýdyň bolsa, bagşylan piri hasaplanýar. Her ýyllyň ýaly aşyk aýdynyň mekanyna hemde gadymy pendi düzüniň gödül künjegine Babagammaryň hatirasyna aýdym saz bayramçylygy gurulýandyr. Şonu döwre urap aýdym aýdýan, joşup saz çalýan sunuwat saatlaryny diňlemek unudulmaz täsir galdyrýar. Ata, dutaryň mulaýym owazy bar he? Diýsen mulaýym oğlum. Dutaryň owazy yüreklerimize melhem berýär. Ata, şol gadymdaky dutar şu wagtdan çalynyp ber he?
Ogo, tutar şeyli acayip saz kuralı olunsan, on ömrüm uzuy. Ata babalarımız onu şu ünlemmede çenli devam ettirip geliptirler. Türkmen ilinin bagşy sadanlary dugtary hemişe eginden asyp getdirler. Asliyetinde dugtary gudratly Qur'an, jany da, madamalyk sırdaş hükmünde edilipdirler. Türkmenin beýik saz ustady Mulla Täsmiradow şeýle diýipdir. Dutary bir gün çalmasan Qur'anyň özü. Iki gün çalmasan eliň. Üç gün çalmasan iliň biler. Orta asyrlarda dutara çalymdaş ýene bir saz uraly tanbur meşhur bolupdyr. Bu adam Muhammed Farabydan başlap Türkmen topragyna ýaşap geçen köp sanly alymlaryň saz baradaky ilmi işlerine duş gelmek bolýar. Olar dutaryň kyýaly gazma kädili, ýüpekden goşa kirişli saz guraryna tanbur diýipdirler. Tanbur diýen at nushuy edebiýatymyzda da giňden ulanylýar. Maltym bulup ragy tanbur alyp beýik nagra çallarsam diýse, muny öz tagan kätibem alyp götürýär. Bagşylar tanbury berilek kılsa ahyn nevaz, Zülcelallar meniň kä tambur, kätede tamra ýa-da tamdyra diýilip atlanyrlypdyr. Dutar sözü bolsa ilkinji gedek 15-nji asyrda ýaşap geçen Zaynulabiddin al-Hüseyniň Sazyň ilmi we amaly kanuny adly kitabyna agdalýar. Ata, ýene azyjyk ýataýyn bugün diýin şuna. Ana tur oğlum, üstüne gün nowdurup ýatmady. Bugün biziň etmeli işlemimiz käne. Ata, dutaryň ýatar şakyny da bilýärmi? Bilýän oğlum, bilýän. Atajan aýdyp beräýdi. Hani, dinle oğlum onu. Dutar ýasamak, onu da gapagyna kakıp, perdesine basaňda zarňyllap duran dutar ýasamak yeňil ýelpaý iş däldir. Bu işe aýratyn üşük, sabar takat, gözüň bilen beýniň deň işlemegi, eliň sünnäli gerekdir. Sınıf saatlar dutar saylap seçilen ağaçtan yasayanırlar. Oňam öz syry tilsimaty, göz bilen görüp dälle, ýürek bilen duýup bilmeli aýratynlygy bar. Dutar saat uralynyň ýatalşy şu pursatdan başlanýandyr diýip pikir edýänsiňi. Aslynda ine şey. İlki bilen dutar boljak ağaca saylap bilmeli. O bolsa hökman adyndan ençeme ýyl aşan tuğdagacı bolmalydyr. Bir işe ustalar diýseň ünslü, kanagatly çemeleşipdirler. Edwer, ertiriniň gamyny ýan, ýatan dutarynyň owazynyň belent tarypynyň tükenmez bolmagyny isleýän ustalar owo aýlanyp, ýadaman ýaltanman garry, onu da sinesi has sagdyn görnüşi göze gelewli tutlar saylapdyrlar. Dutar ustası il içinde iň seýlanýan, senedi
hakdan berilen adam hasaplanıpdyr. Dutar boljak tuğdagajy köplenç güýz ahyryna akrap mewsimine goparylyp köwlenipdir. Ganimat yalaňaşlanan agajy odol su akan akaryň ýa-da uly salmaň içine şuň gömüp üstüni yggar toprak bilen basyrypdyrlar. Şunna ussulaň köp ýyllyk tejribesine görä gura agaç yggarda bişipdir. Belli bir wagtdan soň agajy çykaryp dutar boljak bölegini kesip alyp ony ganimat guradyp diňe şondan soň ustaçylyk gurallaryny alyp dutar ýasamaga girişipdirler. İňe bilen goýu gazan ýaly diýdirýän iş dartgynly hem dowamly bolupdyr. Öz wagtynda da juda jogapkärçilikli etmeseň, ýasan guralyň kemter ýeri derrew bildiripdir. Sapyny bolsa, erik agajyndan ýasapdyrlar. Asliýetinde dutaryň perdesini bowmak, ulak ýasamak, kirişlerini saýlap almak, olary düzmek hem öz başyna sunugat. Her öň ýetene başartmaýan, diýseň duýgurlugy, näzikligi, ezelden berilen başarnygy talap edýän kesipdir. Şolar bagşylan aýdyşy ýaly bir ulakdan gopyp bir düzümde jemlense, gümmürdeýän dutaryň owazy kulagy degeni özüne imrindirip yüpsüz daňya goýaýa. Hormatly prezidentimiziň Paragatçylyk sady, dostluk dogunluk sadaty kitabyna şeýle detirler bar. Rowayatlaryň birem meşhur Şükür Bagşynyň eline hiç ýyl ýara galman dutaryny alyp dogunly ýesirlikden boşatmaga gideniniň hakyna rowayatdyr. Dutarlıyım. Gerçekten bütün ağzım benim kellemdir fikri belli. Yetkin ıslati şükür eşitli dutarlıyım. Ağam felaketine uğrup ettirim. Sungut yaradılışın hakyky gözelligini aýdyn etbilýän üçin zadyrlar. Ol ýüregiň erkiniň emridir. Bar gudrat hem şonnadyr. Sungut aňlaýyşdan ruhy mazmun alýar, baýlaşýar, beýgelýär. Şükürüň sady bile bir özi. Ýöne dünýä ýaly baýlygy bar. Sebäbi ol dünýäni ruhy aňlaýyşyna özleşdirdi. Ine belli sadanna mert şahsiýete berilen hakyky baha. Ata, Şükür Bagşy barada da aýdyp beräýdi. Agasy Hoja Muhammed ýaňy bir müçäni dolduran Şüküri Halipa Bagşyň ýanyna gidiýär. Ady wazasy külli türkmen ilini baglan ulu ussat olary güler ýüzi bilen garşalýar. Ýaşajyk sadandan kuýubyny barlap, ony öz ýanyna alyp galmaga razy bolýar. Ilki tutara
kirşişdirýär. Soň kem-kemden elini düzüldi buğraya. Aşağı hürpdäki sallary çallaryp, beýlek tilsimleri öwredip başlaýar. Asyl şükür görenni, öwrenenni horjunyny alyp gidip oturmuş. Şeýde bol Halipa bagşyň ýanyna 2 ýyl geçirýär. Üçüncü ýyl eýýäm Halipa şägirdine saz çallaryp dinlär eken. Ahry kim közsüz bolanyny aňyp, onu bir gün owaň çetirägindäki öýe uğradýar. Bir garryja adam oturanlar, tüňçe aljak bolup, adyna Ussaga diýänler. Dutarym mejerip berdi, başga urun aýtma. Şükrüm bolýa diýip, kellesini galgadýar. Şükür diýlen ne diýär? Garram kapıdan gelen boydan maşasynly ýa-da hani ilke var heň edip berdiýär. Şükür çalýar. Ussaga da düňdürlü dutaryn alyp kowurýar. Ýagşy bir kellem saz çalşan soňlar öýesi. Alawul enni dutarın bärik diye. Uladylan dutarın iň aşaky perdesini kümüşden baglawam eline berýär. Şeýdip şükür 10 kaýlap Ussagaň şo horoşoja jaýyna gatnap her gedekki saz çalşykdan soň dutarynyň 12 perdesinem kümüşden bagladyp gaýdýar. Şu edek iň soňky sapar barşyň mulaýsa gerek. Halipa şeýle diýýärdi. Şägirdiniň uğradyýa ýene bir gün. Öňkede görä şükür çalypdyr. Ussaga bolsa kowupdyr. Soň Ussaga gaçypdyr. Şükür ýydarlapdyr. Birdenem öýeti şükürüň elinäki dutaryňam, özüniň küýüňem 5 perdelerini saparypdyr. Öňüni başlawam ýalaňaç dutar çalyp uğrapdyr. Şükrem kowjak bolsa, Allah ýalaňaç ýabyny minen ýaly zol büdräp kätede heňiň bendine ýykylyp durmuş. Bolmajagyny bilen şükür zut gaýdypdyr halipasynyň ýanyna. Yüzün sallap oturuşunu görüp Halipa bagşy sarly ýylgyrypdyr. Saňa şu ýerine öwretmändim diýip perdesiz dutarda saz çalmagyň tilsimini görkezipdir. Şükür esligünläp bu sapagy bişiripdir. Emellerini kemsiz öwrenipdir. Inni hä ýüzi gara bolmasam gerek diýibem barıpdyr Ussagaň alnyna. Goja sadanna yeni emelleri tutupdur. Yöne bigedek şükür saptırar ləhliye. İn soňunda da bir heň çalypdyr. Ödem ýalaňaç dutaryň ýüzünden el ýöredip. Bi eşitilmedik sazla diýlenne bolsa, muny ödüm döretdim diye. Hayran galan hem guwunjundan gözüni ýaşlan Ussaga oýlanýar. Henüz dutarynyň 13 perdesini kümüşden magladan ýokdy. Muny başaryp biljek bir
eli ýuruk sadanna tapylarmy kadyp hopurgap bördüm. Ahir ýaşda şolarda o musal bolly. Inni armansız gözüm yumorun. Şükürün 13 perdesini hem dutarının 2 ulowuny kümüşden goýup berip barynny iyil içinde hemme perdesi kümüşlü. Kulaklarım kümüşden goýulan bu dutar çalmaga sen münasip diýem ak patasyny berýär. Ondan soň ýuňy ýeten saz ustady bolduň diýip halipa bagşy ak pata berýär. Türkmenistanyň şäherlerinde geçirilen arkeologik gadywagtar işleri bu topragyň ýokary derejede ösen ýerki medeni merkezleriň biri bolanlygyny kireňsiz subut etdi. Türkmen halkynyň üren bay ruhy ahlak hem maddi mirasy şeýlelikde dünýä sivilizasiýasyna öňjöýlük boşandyny goşdy. Ine bu saat ene diýip atlandyrylýar. Tada degiş näme soraňyz bolsa sora beriň. Cemal, üns bilen seni diňleýär. Moýlum, ene sadan döreşi bar, aýdyp beräýseňiz. Menim şo soragy berjekdim-de. Bir gün bagşy sadanlaryň dördüsi ulu toýa bile düşüpdirler. Biri-birine juda syýlaşykly, hatire mertebe tutmagy başarýan, şeýle de degişmegi hine gatışmagan başarýan ussatlar, giýjöýlänler bir owaň orta urpünden geçip barýa kalar, ynha bir geliniň bäbe kuduleýşi kulaklaryna degip sakka duranlaryny bilmän garypdyrlar. Asal o geliniň lawzy owady şeýle bir süýje eken. Owaň ähli uly kiçidi öýüň durluklaryny serpip, käs bolsa daş şykyp, ulak gerip o hudyny diňläpdirler.
sağa uklapdyr. Gelin hudusunu goýupdyr. Bagşylarym mehman yerlerine barıp çay çörek ýenlerinden soň bagşyň biri ýankı eliniň hudusy şolary ýalyrak dälmidi diýip dutarda hene geçirip uğrapdyr. Soň bir-birden o yer şeyler ýakdy. Bir yerin beýlere gal diýişip olur. Ahyrynda da üýşüp çalpdyrlar. Dutar çalmagy ürän iýinçe, ajaýyp sunuw tataplap, oňy ürän aýawly çemeleşipdirler. Beýik ustaatlaň asyrlar boýy sünnälän mirasy, berk talaplaň gyşarnyksyz berjay edilmegi netijesinde dutar saatlarynyň iň bir gymmatly nussolary häzirki günleri ilki başga görnüşine gelip ýetdi. Ata, men düşünüp bilemok. Öňkü döwürlerde nota ýok ekene. Nädip sağlarymyz bu günlere geldik ha? Ha, sen gat dogry aýdýaň oglum. Türkmenler asyrlar boýy dutary notasy çalpdyrlar. Olaryň notasy bagşy taýdanlaryň ýüreklerine ýerleşipdir. Ol halipadan şägirde diňe ýad üstü bile geçirilipdir. Inni düşündiňmi? Ow ata. Ýaşullar, inni bolsa men size täze dördün sağlam çalp bereň. Sadyň Türkmenistanaky ýaly üns berilýän, giňişleýin ýaýran kem täsir edýän başga bir ýurdy gödüňne getirmek kyn. Ol umumy halyk gazanan bolup galmak bilen özüniň kämilliginiň ýokary derejeden üpçün edýän usfatlyk häsiýetini kim ýitirmeýär. Bu sözler Türkmen sady boýunça ilkinji gözlög işlerini geçiren Viktor Aleksandrovich Uspenskiýa degişlidir. Alim 1925-1929 ýyllarda Türkmenistan boýunça 3 gezek saat etnograf ekspedisiýasyny gurnady. Şonuň netijesinde de Belyaýew bilen bilelikde ýazylan Türkmen sadatly düýpli almyş peýda boldy. Türkmenler üçin edermenligiň, mertligiň, jomartlygyň, watany söýmegiň,
ýagşylyk etmeň nusgasyny ögürlen görogly begin egni hemişe dutarly bolupdyr. Mukamçy kompozitorlar dürli ýyllarda ýüzlerçe saz eterlerini döretdiler. Ajaýyp aýdymlar, şeýlede köp sanly dutar we gyjak sazlary bilen milli sunuwatyn altyn gaznasyny baýlaşdyrdylar. Bagşylyk babatda Halipa şägirtlik mektebiniň iň görüllüli mekany gadymy Göktepe topragy hasaplanýar. Ýangala bolsunda bolsa, halk aýdym saz sunuwatynyň iň kämil Halipa şägirtlik mektebi ustadlygyň aňra baş nusgasyny gurulypdyr. Türkmeniň halk nusgawy saz sunuwatynyň biçak uly halipalyk mektebi 1830-njy 1879-njy ýyllar aralygynda Göktepe topragyna ýaşap öten Amanyelli Gönübegiň ady, hyzmaty bilen baglydyr. Ol özünden öňkü saz ustadlarynyň mirasyny kämil derejede östürip, bu sunuwaty eliyetmez belentliklere ýetirdi. Sazanna bagşylar köpülen çaýhanalarda üýşüp öz bolşly aýdym saz ojagyna öwürlen ýere Ahallan, Pendeden, Saragystan, Lewapdan, Balkandan, Daşowuzdan köp sanly bagşy sazannalar ýygnanypdyr. Çaýhanada elmydama saz ýanglanypdyr. Bagşylar aýdym-aýdyp öz sunuwaty bilen dinleýijilere hedil beripdirler. Bir-birleri bilen bätleşige giripdirler. Halk bagşylaryna gedekli-gedegine 3 ýa-da 4 sany tüýdükçüň sazanlarlyk etişini diňe şu ýerde görmek bolýar eken. 1927-nji ýylda Aşgabatda Türkmenistanyň radio merkezi açyldy. Bu merkeziň açylmagy bagşy sazanlaryň öz dinleýijileri bilen göni aýlymda owaz arkaly duşmaklaryna mümkinçilik berdi oglum. Paýtagda Sary bagşy, Garly bagşy, Täçmäme Tuğanuly, Mally Täçmuradow, Hydyr bagşy, Nowat bagşy, Ýazym Hömmet Köse, orasallar ýaly şol lügrüň görnükli bagşy sazanlary ýygnanypdyrlar. Iň esasanam saz eserlerini köpçülük, ýagny ansambl bolup ýerine ýetirmek her ýoluň aýdym-aýdyş däpleri kemale gelipdir. Ha, düşündiňmi? Hawa. Berekella. Ýeronna gaýdaly ol. Türkmen sazy, parakatçylyk sazy. Türkmen sazy dost dogunlyk sazydyr. Ol ýanglanar durar şirinden şirin, ol äleme dolun köngül ýadydyr. Mukamy dinleýän hayrana galar. Onu aýratyn bir edizlik bardyr. Dinleýärken göwnüň gelir heýjana, dutaryň owazy baky gülbardyr. Türkmen dutarynyň owazy, türkmen kalbynyň, ýüreginiň owazy, türkmen ruhunyň belent insan perwerlik derejesi, parahatlyk senasy, türkmeniň akbaly. Sunuwatyň we medeniýetiň merkezine öwürlen ak şäherimiz Aşgabatyň gözel künjekleriniň birine sunuwat heykeli oturdurly. Bu ajaýyp sunuwat heykeli milli aýdym saz sunuwatymyzyň halkyň arasynda hasam meşhur bolmagyna uly tergi berdi. Sebäbi bu üstünlüğün sakatyna hormatly prezidentimiziň sunuwaty bolan belent söýgüsi öz beýanyny tapýar. Şo söýgüm türkmen milli sunuwatynyň dünýä derejesinde ösmegine hasam meşhur bolmagyna ýardam edýär. Ine mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk dawarasyny mermer paýtagty Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk toýuny ullun tutýan baky bir tarap Türkmenistana gelseňiz, hökman sizi dutar wady bilen garşalarlar. Döreýüş taryhy 1000 ýyllyklardan gaýdýan türkmen dutary
UNESCO-nyň adamzadyň madde däl medeni mirasynyň sanawyna girdilmäge dol münasipdir. Hormatly raýatlar, Türkmenistanyň döwlet taşaryk